Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Suray Babanadarova. Men türkmen taçağımyza täze ýyl münasibetli bagdan nahar taýýarlamakçy. Oňa gerekli zatlarymyz: balyk, sarymsak, isberji otumuz, burçumuz, hemem ölen pomidor, gerekli meçberde duz we gök önümler. Indi balygymyzy şu görnüşinde kesip başlaýaly. Ine şu görnüşinde balygymyzy kesişdirdik. Indi daşyna çalýan zatlarymyzy taýýarlaşdyraly. Öwelen pomidorumuzy şeýdip owunajaga edip dograýar. Indi sarımsağımızı koşacağız. Öwelen pomidorumuzy. Isleýän burç. Siz özüňiziň isleýän görnüşiňizdäki goşundylaryňyzy goşup bilersiňiz. Daşyndan balygyň özünem duzlaýmaly. Balygyň özüne de duz köprek gerek. Hem de ýa. Indi gaýa senesi. Taýin indi şuny balygymyzyň daşyna çalýar. Hem ýerine barar ýalyjak edip çalyşdyrýar. Näçe gowy bolsa şonça da gyzyrja owdan bolar. Balygyň eti dürli vitamine baý bolanlygy sebäpli adamyň beýleki imitlerden alyp bilmeýän vitaminlerine baý bolanlygy sebäpli hepde bir tapar imek maslahat berilýär adamlara. Gyşyň gelmegi bilen, sowuk howanyň bolmagy bilen köp imek maslahat berilýär. Mehriban gelin gyýlar, balygymyzyň daşyna gerekli önlemleri çalyşdyrdyk. Howur pejimiziň galybyna goýaly, ýarym sagat ýaly duzlanýança. Ýanyna gerekli önümlerimiz bulgar, pomidor, hemem käşir ulanmakçy. Gög önümlerimizi arasalap şu ululukda dograşdyrýas. Gög önümlerimizi näçe ulu görnüşde dograýas. Ünüs veren bolsaňyz hem renkli hem ulu görnüşde. Sebäbi owgudan görünýär. Ýa şonuň üçin şeýdip ulu görnüşde renkli bulgarlarymyzy dograşdyrdyk. Ine gög önümlerimizi şu görnüşde dogradyk. Indi gerekli meçberde duzumuzy, burçumuzy berýäs. Ýapragymyz, ýanky garan, suwuklugymyz. Hemmesini bilelikde garýas. Gög önümlerimize taýin boldy. Limonlarymyz owudanlyk hökmünde şu kesen ýerlerimize goýup çykaly. Hem tagam berýär, hem owudanlyk berýär. Bayramçylyk saçaňyza köp goşýar. Ine mehriban ýerdeşler balygymyzy şu görnüşinde taýýarladyk. Indi howur pejimizi 180 derejede goýýas. Mehriban gelin gyýlarymyz balygymyzy howur pejimize saldyk. Indi gelin balygymyzyň ýanyna ýeňiljek iştaçy taýýarlaryň. Oňa gerek bolan zatlar hyýar, pomidor, bulgur, käşir ýa-da gög önümler bolar. Isleňize görä beýleki gög önümlerem goşup bilersiňiz. Bulgary şeýdip intejek dograşdyrýar. Ine de ýanky balygymyz şeýle owudan taýin boldy. 2026-njy ýyl täze ýyl bayramy bilen ähli türkmen halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy tüýs ýürekden gutlaýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutjan tutumly işler, rowaşlyklara beslensin. Täze ýylyňyz gutly bolsun.